Begense de ağlayan, sen üçün kıynansa da ağlayan. Yaşın 30 bolsa da, yolun geçende iki tarafına seretkin deyip sargayan. Yaşın 40'a varsa da, ayağına kütüce jorap giydin mi deyip sorayan. Dünyanın en asuda yeri bolun, gucağına saçlarını sıypalap yatıryan. Alıklara gitsen tägelinçen dile edip oturyan. Ağıran ıncan yerini hiç kime aytman içine gömyen. Sana bir zat olsa şemyalı sönyen. Toy etçek bolsa barca üýşürenjesini ile paylap, algıdan bergiden kaçmayan. Müňläp derdi barka, birinden hem söz açmayan. Kim deyip soramanka, sen bir eýen birinji sözlemden bilensiň. Sebäbi başga bir ikinji adamyň kelle gelmegi mümkün däl. Kakamyzyň keýpi juda çağ wagt hem, eşidäýse mazalyja şelpeli şapbadyň tagymyndan dağıtyrjak garagolluk etsek, ilki bilen baryp ejemize aýdýas. Olam sähelçe käýärdi. Özü kakamyza şeýle ýumşadyp gürrüň berer bolim. Kötü giýmän gaýtam, öwläýmegimiz hem ahmal. Ýöne durmuş kakamyz däl. Garagolluk etmeseňem, durmuşyň gowşawrak urgusy bilen oňuşda boljak. Ýöne käte şeýle bir ykjamlanyp urýar welin. Enterekledi berýär. Hawa, entereklese de diň agrablygyny ýitirseňem, seredip görseň, diň arkan ýykylýan dälsiň. Sebäbi şol güýçli zarbyň esasy bölegi ejemize baryp dege. Bolmasa galmaz ederdi. Dogry. Onun adatdan naşar okuyuplary ýok. Gudrat görkezip bilýän güýçleri hem ýok. Aňry gitse bar edip bilýänleri hamsygyp ogadan gözlerinden buyura ýaş dökmek. Emma näme üçin hemme kişi bir aýlygynç waka duýdansyz duçar bolunna, o taýda bary ýogy ýegece de aýdarlyk ujyp tutuja pursat barka eje diýip ýetişýärdi. Iň ejiz we iň naçar adamy kömege çağırýar. Belki zenanlar ejizdir. Ýöne ejeler güýçlüdür. Sen şol elhençligiň öňünde pena boljak, ýa-da saňa derek özüni oklap biljek ýeketek ejeňdigine anyk göz ýetirip dursun. Ejeler bizim dama mehri bilen ýyladýanlyklar üçin saçlaryny derrew garýagýar. Bizim başymyz hemişe dik bolsun diýip olaryň wagtyndan öň beýler bükülýär. Çağa kak, yıkılıp, sürçüp, ya da olmasa gorkon yerimizde öz-özümizden ağlap başlasak, ilki bilen ejemiz gelip bagryna basýar. Ýöne ulalýas, uzaklara gidýäs. Sesimiz, boýumuz üýtgeýär, düýüp götür özgörýäs we çağlygyňdan bäri üýtgemedik bir jahat galýar. Ejemiziň mehri. Görüp otursak, çağa kak öz-özümüz ağlan bolsak, ulalaňda ejeňden özgesi seni ağladýar eken. Şoň üçin ejeler her kime, her ýaşda gerek.